toyların eýem köp toylarda alyp barjy bolup beren eýem halifalyk derejetine bardım diýýärdi. Şey diýämi? Owa, Geçirdi. halifalykdan hem geçirdi. 2011-nji ýylda bütün dünya dinanlarynyň arasynda iň owadan dinanyň bayragyny iki gezek eýesi bolýar bir ýylyň içinde. Neme mi? Bir adam gatnaşdy maňa. Ha? Bir adam gatnaşdy. Bir adam atnaşdy. Assalamualaikum. Heret, men şuň iň Halifa. haýran adam näme? Ýöne Gadal çekiş ütköşükler. Side bir da tölemelim ay. Gülkün yetik şol, ýakşy gülkün yetik. Akşamı hayırlı bolsun. Oğudan akşamda ehligidi hoş gördük. Stili Feret, öz stili var. Qara bir de watym bolsa, şundan töýün yarım bolsa, erkek ýa dostum bolsa, ana doktor şu cennetdir diye. Ýagşy Goşurow, Murat Mollaýew, şowkul sabak salyat. Qazalımın başini nemeler bilene başlar kam. Ýagşy Murat ýanymda ýa, nedip göwnün hoşlar. Toylara gelýär herkeşim, bir-birine ýa utgoşim. Çallar ýaly owadan